Ay neme de? He? Jizon. Hava şeytine bir pan atılan berden, bir maslahatlan berden. Jizon прекрасно. Ha. День, солнечный день. Просто подумать надо. О. Не то, не кучи. Öňüme ýekiji goňşymaday. Muna e-maillerdi. Ne bu? İmellerliň da diýemem. Ne zadyň kyskanýarmy? Kyskanýarmy şunu? Yo men. Gitip berenim ortadan koyulmuş da. Zawol. Ne sağ bolýan bol para bu patyň ordum. Seni tonku dur çynmalýa nädir men bilýärmi şunu? Ni da bu da pomni da para. Nädir akylly bir tamdyk ha? Yo. Wagty etmeliň ha. Ýüzüňi tekide de bolýar mara. Urşmak konak nerwi yaman mara. Gatakly bol. Wagty mara. Safet. Arman mara. Galataydan sylaýanlar. Oy, da var. Galataydan uýdy. Galataydan uýsanma bolýarmy? Soňa arka duran bolma bolýarmy? Arka tutulma Galataydan bolýarmy? Bolýar. Gatakly bol sen mara. Arada näme o? Tan topket. Ulu milleti gözetip taşary çykyp, galçyky, spradnikam diýip gül berem bolýan ha? Ne görünjek bolýarmy? Ay yo, goşgay. Ya aknodan kelle çykyp, orçy, goşgaydan bolup. O üýde gülmi goýanak, üýde men gülmi goýanak. O ýylyň ärini teret diýip. Bu gutlanda bir üýüňe giyip, bir içki jaýyna giyip gutlap bilen hakmy? Ay gutladym zaman aýda da. Gatakly bol, düşündiňmi? Bolýar. Şogun aşama mara. O bir aydın goy var, giýje. Galatayda bilen bük taň soýnap. Ya biýiň zadyň agyran hakmy? Yo. Vallahi. Taň soýnap bol para. Swediň dosta. Awa. Meni uçurdum da şonu. Aha. Вопрос есть, meni uçurdum şonu. Yo. Urbiýny men ýatyp gaýtdym da. Var. Ýene birinji gele soňýalyk bara bir hereketleňe daýda. Minus plus satyp transformator ýaryp gaýtgan men. Bolýar. Näme oldu beýle? Näme oldu beýle diýem bol para? Baksana tazyet bu kamerska var kaysana, bar oğa var kaysana diýem bol. Näme sana muhtas tawşykmy? Yo. Das tawşyk men sana. Yo. Gatakly bol, düşündiňmi? Ully tigredan wapse de çylykdan çykma, düşündiňmi? Ýeriň bil. Düşündiňmi? Menim sana maslahat akyl öwredi bilýän, gereklerini bilýänmi? Özüňi honnun mäserem özüňi. Böyle olmaz. Bakı bitki rahat diýem bol. Normal bolsun men maňa. Näme ýamanlyk etdim men? Näme ýagşylyk etdiň sen maňa? Näme ýagşylyk etdiň şonu aýt maňa. Mangal gerek diýdim arada berdim. Mangal gerek diýdim ha. Odunçyny bilen beräý diýdim ha. Ay basana özüm tapasana diýem bol. Bar odun gurlan bol. Gurlan diýem dinle. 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 Bak. Dinle. Awa. Dinleýän. Assalamu alaykum saset. Waleyküm. Hormat ullu saset sana var ha. Awa. Kamerska arkaýdaýmy? Yo. Galatayda gerek batmy? Yo, awa. Galadaydan menden maşysak gerek ya. Bozuňmy gurla? Awa toğfeň açyldy ha, o beýlikde. Men niýe toguluk eden bilýärmi? Gönül. Top. Oýnatmam ya. Men azyk pikirlerimi ýetirdim. Şundan. Men sen gowup ýördüm sen arda ýa-da ýadymda saklan. Hiç açan yalan söz mi? Yalan söz. Doğru buranın. Şen. Düşün yani onun çocuk içinde bilen mi? Ne çocuklar bolur. Her kimde de bolur. Yani sonu yine başarmalı. Şunyan mı? En kıymetli bir şey bu var. Şunyan mı? Dünyada en kıymetli şey ne amedin naydayım mı? Öldürsün de işte. Şunyan mı? Ağzım. Demet. Kellen de var idi etmem şu aydiyan vaxtlamda, şen mi? Şunun mu? Sen yan kaydan vaxtlamı
Yüzünde saklı terden. Men üýde bırakmadı belän koýarmyş şu diýen sözler. Ay bırakma da belli o. Padere yapmasam oluyor mu yerde? Oğlu bolsa sen. Ben işim çıktı sağ olsun. Men därlerde boluverse. Sen de yoktu o oluyor. Ay şunu. Hiç kim yok ya da özüm ilk göreyim lan. Hakikatin ağzısı, fücüsünden iti olayanak. Yine şu hakikatin tagamına acıya fücü değilmek. Yine de özüm olayanak. Onu hakikat ne emedik? Senin aytmakta mı? Ya yalan yoluştan ka? Be. Bak. Bak pot neyle kırıyordun? Katı üt koşuk diyen varın. Şu üt koşuklu için adı ziyan. Şimdi kendine. Ýakyn dostuň bilen bir öýde ýaşamak. Dorçağı otursun lan. Şu futbol kanalı kepkan şunu unutacak. Ayna gayret etkenizin yani. Hiç koyamay. Öyle. Ge. Sağ ol. Bir ay geçen soň. Görüyorsun. Ay tamam ya paylaşma lan ama başka çık. Ben ne bileceğim. Makardım çizmek gerek de sırasına edeceğim. Yok göreceğim. Ne yapıyorsun? Beğenmem tamam. Öyle. Geleceğim gayret eder ana. Bir ýyldan soň. Ya mal bu koylu ama şunu yaptım. Kargadım. Evet. Nämçi näme ağla oturdun lan? Söýgülimden aýrylym. Şu başgasyny tapypdyr. Bu kim o başga o meni elim öçsün. Ara gıynan oturma sana ya. Sen gidersin onun yerine başka bir geçer. Sen başka birini tapınarsın. Men onu tapınarım. Sen maşal tapynany. Sen min dostuma ne edip ýaňyň ýarda don. Ya ala gıynan sen taşsadın mı? Men seni zor bilen aýyrstyramam. Men owaryp bereken onu şanyal bir ýagdaý boldy. Bola masros pulir gardak beren izne berayda gaýraty. Ey näme anan waçylyk edýäň sen ha? Men şu puluň bermer näýän berýän men şu puluň alsam. Ýöne şu matdal. Ýöne aslında berýän men sana şu puly. Anan waçylyk sen ýagdaýsy. Ya men sana näçe kömek etdim garşylyksyz näçe kömek etdim. Hiç ýyl garşylygyny araşamak men senden. Näçe kömek etdim ýadyňa düşür. Men ýagdaýsy tapynaňa şükür et. Sen ýaly ara waçy dost ýok. Ya arama buna.